Beyik Tanrım, bize iyicek çorumuzu merhamet et. Atam bulan günahını geç. Näme diýenlerini öldürüm bilen ok. Men sizin aranızda kurumda Musa Peygamber'in kanunlarını hem de könülün aydanlarını men hakta ondan yalkayıcı elek olur hem üçüncü gün yine de direler hem de on vağız nesihatlarının hormatını Yerusalim'den maslap hem malklar tövbe derler. Salam gadırlı iyildeşler. Diri Sözler adlı gepleşigimize hoş geldiniz. Bugünkü gepleşigimizde biz sizin bilen ahir zaman varada, dünyanın sonu varada, dünyanın sonunda İsa Mesih'in bu dünyaya gelişi varada gurrun ederiz. Men näme üçin bu tema varada gurrun etmek istedim. Sebebi men köp adımlar bilen gurrundeş olyan, başka dinlere inanyan adımlar bilen gurrundeş olyan, olar köplenç bana şeyli zatlar aydiyalar. İsa Mesih dünyanın sonunda bu yere gelir diyeler. İsa Mesih bu dünyaya gelir, o näme üçün gelir deyip sonra veren vaxtımda, İsa Mesih bu dünyaya gelip, yankı bu yerden çıkan şeytan bilen Keccal deyip adlandırıyorlar onun adını, bir gözlü canavar ya da köp hili atlar bilen onu adlandırıyorlar, onun bilen sövüş alıp barar deyip aydiyalar. Ondan sonra men yine de sorumu devam ettiriyen. Diňe şonun üçin gelermi? Bunun bilen hemme zat bitermi deyip sorayan. Olar menin bu soragıma artık cevap berip bilmeýärler. Çünki diňe İsa Mesih'in bu dünýäge ikinci gezek dünýäniň soňunda geljekligi barada eşidýärler, bilýärler. Bulam faktlar bilen esaslanan ya Hudaýyň sözü bilen esaslanan däl. Sebäbi myş-myşy gürrünlere göre biri bilen aydyşyp, biri-birinden eşidip, dünýäniň soňunda näme bolarmyş diýsen, dünýäniň soňunda asmandan İsa mäti gelirmiş diýip ananýarlar. Ondan soň käbir adamlar näme üçin geler diýip sorasaň, ol ýanky şeytan bilen urşarmyş, canavar bilen urşarmyş we onu öldürermiş diýip aýdýarlar. Olar myş-myşa esaslanan. Men hem şonuň ýaly İsa Mesih barada bilýärdim. Ondan artık bilmeýärdim. Haçanda İsa Mesih'e iman eden wagtymda, mukaddes kitap menin elime düşen wagtymda, Tövrat, Zebur, İncil kitaplar menin elime düşen wagtymda, men olary okamak bilen özüm üçin köp zatlary açdym. Diňe İsa'nın bu dünýäge geljekligi, şeytan bilen urşup onu ýok edip onu öldürjekdigini bilmek bu adam üçin yeterlik däldir. Gynansak da köp adamlar, milyonlarca adamlar diňe bu maglumaty bilýärler İsa barada, dünýäniň soňu barada we bir näliysem kino aýdyp beren ýaly ya erteki aýdyp beren ýaly bu dünýäniň soňunda bolup geçjek wakalaryň biziň bilen hiç bir baglylygy ýok. İsa gökten geler, ol yerden çıkan şeytany öldürüp ýok eder. Şonuň bilen hemme zat gülala güllük boljak ýaly gürrüň berýärler. Emma aslında bu bizim pikir edişimizden ya bizim göz önümüze getirişimizden has näme diýsem çynlakay muňa seretmeli. Bu has bir ulu bir waka. Bu diňe bize bagly ya bizim adam zattan daşarda bolýan bir söweş biz muňa daşardan durup diňe seredip tomaşa ederiz diýip düşünsek onda bu ýalňyş bolar. Şol gürüňdeşligiň
Netijesinde men has köprek İsa Mesih'in haçan geleceği, näme üçin geleceği, gelmegi bile näme zatlaryň bolup geçeceği, şo zatlar bardaki soraulary, jogabyny Mukaddes İncil, Tövrat, Zebur kitaplarından agtarmaga başladım. Bugünkü gepleşigimizi men bu barada etmek isleýän. Hawa, İsa Mesih'in gökten geleceği bu aydındır. Bunu Hristiyanlar da, Musulmanlar da, hatta Yehudular da, Abraham'ın neslinden gelen, yani Tövrat, Zebur, İncil kitaplarına, Kur'an'a inanýanlar, olar İsa'nın dünyanın sonunda gelecekligine inanýarlar. Munda hiç kim bilen davalaşıp cedel etmeye. Yine bir zat, İsa'nın dünyanın sonunda gelip şeytan bilen söveş alıp barjağına da buların hemmesi inanýar. Hawa, İsa dünyanın sonunda şeytan bilen söveşer ve kitapta yazılan 2. Selanikliler 2. babın 8. ayetinde şeýle yazılan. Şonda şol bir kanun adam, yankı adam keşbine girip şeytan özünü men Mesih deyip ıglan edýär ve Ýerusalimde, İsrail'de kurulacak Hudaýyň ibadethanasında Mesih'in yerinde men Mesih deyip oturar. Özünü Mesih men deyip ıglan edýär. Serdin näme diýär? Şonda şol bir kanun adam, yankı şeytan peyda olar dünýäniň soňunda. Onu Reb İsa ağzının demi bilen öldürer. Gelmeginin hayvatı bilen yok eder deyip yazılan. 2. Selanikliler 2. babın 8. ayetinde. Has giňişlerini okasanız bu kitabı Täze Ähde İncil kitapta Selanikliler diyen bölümünde siz İsa Mesih'in ikinci gezek dünya gelenligi, gelişi barada ve gelenden hem zatların bolup geçecekligi barada ve sizi kızıklandıryan şol şeytanın nädip yok etçegi barada köprek yazılandır. Ol ağzının yokordan gelen badyna ağzından çıkan demi bilen şeytanı yok edip öldürer. Onu dervedağın eder. Yine bu köp adamlar muňa bir film ýaly, ertek ýaly seredýär. Hawa gökten İsa gelýär. Ol özünü men Mesih diýip ıglan eden şeytanı, adam keşbinde girip oturan şeytanı Mesih'e karşı görüşücü diýip aýdýar bu mukaddes kitapta. Onu ağzının demi bilen öldürer. Şonuň bilen film gutorya ya da boljak wakalar gutorya bize bunu bilmek yeterlikdir diýip köp milyonlarça adamlar ýaşaýar. Qadırlı ildeşler, bunu bilmek gowy zatdyr. Bu bizden daşarda, adamzattan daşarda bolup geçecek wakadyr. İsa geler özüne karşı düşman, ilkinci düşmanı olan şeytanı yok edip, ağzının demi bilen yok edip dervidağın eder. Onu İsa eder. Biz buna iman etsek de, biz buna iman etmesek de bu vaka, kitapta yazılan vaka bolup geçer, özem katı tiz bolup geçer. Emma gürrün bu yerde. Şeytan bilen, şeytan Hudaýyň paçalygynda Hudaýa karşı baş kaldırıp, onun deregine ötçek olup, onun yerini alacak olup Hudaý bilen söweş edip günah edýär. Günah eden wagty periştelerin 3'ten 1 bölegini özü bilen alıp gaýdýar. Günah batýar. Şondan bäri şeytan Hudaý bilen söweş alıp barýar. Adam ata Hudaý Adam ata bilen Hawa yaratty. Olary Eden bagynda goýdy. Olary özü üçin ýakyn gatnaşykda bolary ýaly edip yaratty. Şeytan ýene de geldi de Adam ata bilen Hawa de azdyryp olary da aldap iýmeli däl, ýagşyny ýamany saýgarma agacynyň miwesinden iýdirdi. Olary da günah ettirip özü bilen öz birligine kabul etdi. Şol günden başlap bütün adamzat, Adam ata bilen Hawa neslinden gelen adamzat günäli boldy ve şeytan bilen bile häziren şeytanyň gol astynda, günah astynda ýaşaýan adamlar gatyken. Indi seredin. Hudaý İsa'nı dünýäni höküm etmek üçin dünýäniň soňunda ahir zamanda iýberýär. Ol şeytan bilen özüniň arasyndaky düşmançylygy ýok edýär. Şeytany ýok edýär. Emma şol bir hatardy. Şeytanyň gepine girip, şeytanyň gol astynda günah edip ýaşaýan günäkärler bilenem
onun etjek hükümü bar. Biz köplenç yalan bilen yaşap, bir hili bipervay seredip, ünüs bermen, İsa geler öz işini bitirer, şeytana karşı göreşer. Bize bu degişti değil ya, biz daşarda kalyaz. Bizim için hiç saat bolmacak yağlı, pikir edip şeyle oylanıp yaşayaz. Bu katı ulu yanlışlıktır. Mukaddes kitapta şeyle diye, günahının muzdu ölümdür. Günah edip Hudaya karşı baş kaldıran, hazırım günahının içinde yaşap yören adamlarının ıkbalı katı ağır ve katı kıyın olar. Çünkü İsa dine bir şeytanı öldürmek için değil, İsa dünyanı hüküm etmek için, eli kılıçlı hüküm etmek için bu dünya gelir deyip yazılan. Onun hükmü nemeden ibaret? Hüküm şundan ibaret. Hüküm ine şeyle suwutnama esasan yandır. Dünya nur geldi, emma adamlar karanqılığı nurdan has qoğu gördüler. Sebebi onların işleri yamanlıktı. Pislik eden adam nuru yiğrenyendir. Öz ediyen pisliklerinin aşkar bolmağından korkup nura yakınlaşan değildir. Emma hak iş ediyen adam nura yakınlaşar. Şeydip onun işlerinin Hudayın hakkı üçün ediliyendigi aşkar bolar. Yine İsa hüküm barada şeyle deydi. Bu hüküm İsa'nın yere gelmegi bilen doluluğuna amala aşar. Köp adamlar İsa'nın ikinci gezek geleceğine öz durmuşu bilen, öz geleceği bilen bağlamayalar ve pikirlenmek de istemeyerler. Ama İsa geler. İsa'nın gelmegi bilen bütün adamzat Hudayın hüküm kürsüsünün önünde oturar. Elbette şeytan bizi aldar. Şeytan diyer ki İsa geler, dünyanın sonu geler, ol şeytanı yenger, onun bilen söveşer, sen adamzat kaygı etme. Senin bilen hiç zat bolmaz. Hemme söveşler, hemme bolcak vakalar bolup geçer. Bizim bilen hiç zat bolmacak yağlı yaşamaklığın özü bu katı korkunçtur. Sebebi bizim bilen hem köp zatlar bolup geçer. Esası zat şeytan aradan ayrılandan son günahkar adamların hüküm kürsüsünün önüne gelip İsa Mesih'in önünde durmağı bu adamzat için en vacip zattır. Her bir adam için eden etmişlerine cevap vermek fırsatı gelir. İsa en sonku yankı Mukaddes kitapta, İncil kitabının en sonku bölümünde Yohanna gelen ayanlık kitapta ol özünün nem için gelecekliği vardı. Şeyle aydın ve açık aydiyar. İsa şeyle diye. İne men tiz ara bararın. Herkese eden işlerine göre bercek sığlığım yanımdadır. Alfa ve omega mendirin, ilkinci ve ahırkı, başlangıç ve son mendirin diye. Seyredin, İsa'nın en sonku sözleri dünyada en vacip sözlerdir. Sebebi adam, misal diyelim ki bir yere gidecek bolup barayan, maşkalan bilen hoşlaşacak olup barayan, her bir adam maşkalası bilen hoşlaşıp bir yere gidecek vaktinde en sonku sözünü aydiya. Ayalına nehili onu kovu göreyendigini aydiya. Tiz öye dolanıp geleceklerini aydiya, vada veriya. Çağalarına akıllı olun, yuvaş olun, ecene kömek edin, yamanlık etmen, okuğunuzu kovu okan, öyde kömekleşin. Adam özü için gerek deyip vacip hasaplan hemme sonku hoşlaşacak vaktinde sonku diyecek sözlerini, vacip olan sözleri hükman aydıp şeyle hoşlaşıya. İsa Mesih de öz şagirdleri bilen yüzlep adamlar onun ölümden dirilendiğini gördüler. Ve diri şekilde göğe alınıp götürülen vaktinde İsa'nın sonku sözlerini hanı neme diyer deyip onun sonku sözlerine qaraştılar. Onun sonku sözleri şeyledi. İne men tiz gelerin, katı tiz gelerin ve bercek sığlığım her kime eden etmişine göre bercek sığlığım menin bilen bolar. Men başlangıç ve men sondurun deyip İsa aydiya. Eğer İsa bu sözleri en vacip görüp özünün en sonku sözleri hükmünde bizim için kaldıran olsa, kadırlı doğanlar, biz bunun için çungur, bu sözler barada çungur oylanmamız gerektir. İne men tiz gelerin,
berjek sylygym meniň yanımdadır diýe. Gadyrly ýyldaşym, sen özüň barada, öz durmuşyň, öz ömrüň, öz ýaşaýyşyň, özüňiň geljegiň, özüňiň ölümden soň Hudaýyň hüküm kürsüsiniň öňünde oturan wagty, sana nähili sylygyň garaşýandygy barada hiç bir durup oýlandyňmy? Ya bu dünýäniň işi bilen, bu dünýäniň aladalary bilen, bu dünýäniň baýlygyň yzynda ylgamak bilen bu soragyň üstünde durup oýlanmaga wagt hem tapman ýörmüsiň? Men pikir edýän her bir adam üçin bu gaty wajyp bir soragdyr. İsa şeýle diýen bolsa, ine men gelýärin, berjek sylygym elimde, herkese eden etmişine göre sylag bererin diýip aýdýan bolsa, onda her bir adam şahsy bu sorag barada, İsa'nın geljeginde bolup geçecek zatlar barada maňa näme bolarka diýip oýlanmalydyr. Bu gaty wajypdyr. Biz bunu maňa diýip geçmez. Meniň bilen hiç zat bolmaz. Näme bolsa bolar da menem şonu görerin. Ya da köpçülige näme bolsa maňa da şo bolsun diýip ýöreýän adamlar hem bar. Emma köpçülük barada gürrün giden ok. Şeytan barada gürrün giden ok. Bu dünýäniň yamanlyklary barada gürrün giden ok. Gürrün bu taýda sen ve men barada şahsy gürrün gidýär. Eger İsa'nın elinde sylagy bar olsa, berjek sylagy, herkesiň etmişine göre berjek sylagy elinde bolsa, onda maňa näme garaşýar? Maňa sylagy garaşýarmy? Ya da maňa ceza garaşýarmy? Bu soragyň jogabyny tapan adam ýaşaýşy çuňur oýlanan adam, onda ol ýöne diýip ýüzüniň oğruna ünüs bermän geçip gitmez. Bu adam bu sorag barada oýlansa, onda hakykaty gözläp başlar. Goňşyma näme boljagy maňa bildirmeýe, ya adamlara näme boljagy maňa bildirmeýe, başga adamlara. Sorag meniň özüm barada. İsa Mesih gelýän olsa, meniň bilen näme bolar? Seniň gadyrly ýyldaşym, bugün bu barada oýlanmagyny isleýän. İsa Mesihiň gelmegi bilen näme zatlaryň bolup geçjegini bilmek isleseň, onda bu sorag barada oýlan. Mukaddes Tövrat, Zebur, İncil kitaplaryny tapda İsa Mesihiň gelmegi bilen bagly bolan bütün aýatlary tapyp oka. Näme bolup geçer? Meniň bilen näme bolar? Meniň bilen maňa ýaşaýyşmy berjek İsa? Ya da İsa meni baky ölüme, dözak oduna iýerjekmi? Meniň hak edýänim näme? Meniň eden etmişime, herkesiň eden etmişine laýyk berilýän sowgat meniň üçin näme bolar? Sowgat bolarmy ya da meniň üçin ceza bolarmy? İsa şeýle sözler aýdýar. Ýene de şol babda seredin. 22-nji babyň 6-njy 7-nji aýatlarynda şeýle diýär. Perişte Yohanna'a beren ayanlığında perişte şeýle diýär. Perişte maňa şeýle diýdi. Yohanna, bunu eşiden Yohanna şeýle diýär. Bu sözler ygtybarly we çyndyr. Peýgamberlerini ilhamlandyrýan Reb Hudaý tiz wagtda boljak wakalary öz bendelerine görkezmek üçin periştesini yollady. Ine men tiz ara bararyn. Bu kitabyň peýgamberlik sözlerine yüreginde saklayan bagtlydyr. Haýsy kitap barada gürrün gidýär? Mukaddes kitap barada, Tövrat, Zebur, İncil kitaplary barada gürrün gidýär. Eger bu kitabyň her bir sözüni yüreginde saklayan adam bagtlydyr. Öňünden duýduruş berýär. Men gelen wagtymda, İsa Mesih gelen wagtynda Mukaddes kitabyň sözlerini yüreginde saklayan adam bagtlydyr diýär. Ýene de hayran galdyrýan zat bu has oýlanmaly zadymız. Serdiň şeýle ýazylan. 11-nji aýatda şol babyň 10-njy 11-nji aýatlarynda şeýle ýazylan. Onsoň ol maňa şeýle diýdi. Bu kitabyň peýgamberlik sözlerine gizlin saklama. Çünki olaryň berjaý bolma wagty golaydyr. Goy, yamanlyk edýän ýene yamanlyk etsin. Pislik edýän
yine pislik etsin. Doğru iş edýän yine doğruluk etsin. Mukaddes öz mukaddesligini saklasın. Ine duyduruşlar. Seredin, näme üçin hoş habar bugün biz wagyz edýäs? Hoş habar wagyz edýäs. Bütün adamlar Hudaýyň sözüne, Hudaýyň iyi veren, bize iyi veren diri sözüne adamlar eşitsin. Çünkü bu yerde perişte näme diýe? Bu kitabyň sözlerini, peygamberlik sözlerini gizlin saklama. Yaşırıp saklama da bunu bütün dünya, bütün adamzada ayan et. Adamlar koy bilsin. Yamanlık edýän adamlar koy yamanlığını yine devam ettirsinler. Pislik edýän adamlar koy pisligini devam ettirsin. Doğru iş edýän adamlar doğruluğunu yerine getirsin. Mukaddes hem özünün mukaddesligini saklasın. Nähili çınlakay sözler. Nähili güýçli sözler. Näme üçin İsa Mesih beýle diýdi? Sebäbi her kim boluşuna göre saklasın. Ýagdaýyny, boluş ýagdaýyny saklasın. Näme üçin iman etmedik adam goý iman etmän geçsin. Yamanlyk edýän, Hudaýyň sözüni dinlemeýän, eşitmeýän, ona boyun bolmayan adamlar goý boluşuna geçsinler. İsa diýär: Men tiz gelerin, herkese berjek syýlagym meniň ýanymdadyr diýär. Ine gadyrly ýyldaşlar. Bu sözler bizim üçin çynlakay bolmagy gerek. Yankı gepleşik edýän adamım bu barada gürrüň beren wagtymda İsa'nın geleceği barada, İsa'nın gelmegi bilen bagly bolan zatlaryň gaty has giňişleýin bilmegiň wajipligi barada gürrüň eden wagtymda hayran galdy. Ol hiç açan İncil kitabynyň biziň dilimizde el yeterlidigini de eşitmändir. Ol İncil kitabynyň barlygyny da bilmändir. Ol İsa Mesihiň dine göklerden geljekligini eşidipdir. Şeytan bilen uruş etjekligini eşidipdir. Onu da köçeden eşidipdir. Emma anyk bilenok näme boljak, nirde nähili bolup geçjegini bilenok. Özü bilen näme boljagyny da bilmeýän adam menden bu habary eşitdi. Gaty hayran galyp, gyzyklanyp eşitdi. Ve ol menden sorady. Men nireden ýene öwrenip bilerin. Men diýdim: İsa Mesihiň gökten geljegini, onun bütün adamzady höküm etjegini, onun bütün ýagşylara, ona özüne iman edenlere syýlag berjegini, özüne iman etmediklere baky dözak oduna iý berjekdigini, gaty giňişleýin bilmek isleseň, onda onu diňe İsa Mesihiň öz kitaby bolan İncil kitaptan bilip bilersin. Onun başka yeri köçeden eşidip ýa-da kimdir birinden eşidip mışmışy habarlar bilen sen hakykaty bilip bilmersin. Hakykaty biljek bolsaň, onda İsa Mesihiň öz kitaby bolan İncil kitaby eline al. İncil kitaptan İsa'nın özü baradaky, özünün yine ikinci gezek dünýäniň soňunda gaýdyp geljeginde boljak zatlary onun öz ağzından eşit. Onun soňky sözlerine ünüs ver. Onun soňky sözleri bizim üçin ýaşaýyş berici sözlerdir. Bize duyduruş berýän sözlerdir. Seret. Yine de perişte Yohanna aýdan sözüne seret. Bu kitabyň peygamberlik sözlerini gizlin saklama. Goý muny ähli adamlar bilsin. Näme üçin bilsin? Sebäbi höküm kürsüsüniň öňüne gelen wagtynda Hudaý her bir adamy birin adyn tutup çağırıp höküm kürsüsüniň öňünde goýan wagtynda sen näme üçin bu mukaddes kitabyň sözlerine uymadın? Näme üçin sen bu mukaddes kitabyň sözlerini yerine getirmedin? Näme üçin sen İsa Mesih'e iman edip günahlarına tawba etmedin diýip soran wagtynda adamlaryň berjek jogaby, yeketek tapıp biljek bahanasy näme bolar? Men bilmedim, men görmedim, men eşitmedim, keşke bilsem de diyen bahana bilen durarlar. Olary özüne aklamaga başka hiçbir sözü bolmaz. Emma şonuň üçin, olary özlerini aklap bilmezligi üçin bu mukaddes kitabyň velilik sözlerine, peygamberlik sözlerine gizlin saklamada bütün adamzada ayan et.
ve vagiz ette gürrüň ber. Olar iman etsin, etmesin, olaryň öz işleri. Çünkü her bir adam öz geleceğini özü saylap eder. Yaşayış gerekmi ya da ölüm gerekmi, cennet gerekmi ya da dözak gerekmi, bunu her bir adam özü saylap edýär. Emma Hudaýyň höküm kürsüsiniň öňüne gelen wagtynda men eşitmedim, men görmedim, men bilmedim, men İsa'nın geleceği bilen maňa näme boljagy barada hiç oýlanmadym diýip bahana tapmazlygy üçin biz bugün bu hoş habary, bu kitabyň peýgamberlik sözlerine wagiz edýäs, öwredýäs, ta İsa Mesih gelýäne çeli muny dowam etdireriz. İsa Mesih gelenden soň, göklerden İsa Mesih'in gelýänligini gözümüz gören wagtynda eýya merhamet ýyly gutarýar. Hudaýyň sözüni wagiz etmek günü gutarýar. Ondan soň höküm günü başlanýar. Gadyrly ildeşim, ýene bir gezek. Seniň bilen näme bolar? İsa Mesih ýere gelen wagtynda seniň ykbalyň näme bolar? Ýaşaýşamy ýa-da ölümeme? Cenneteme ýa-da dözahama? Sen bu barada bugün oýlan. Ve goý Hudaý sana akbata bersin. Amin. Ey beyik Tanrım, bize iyicek çörüğümüzü merhamet et. Atam bulan günahını geç. Näme diýenlerini özlerem bilenok. Men siziň araňyzda gurumda Musa peýgamberiň kanunlaryny hem de könüliň aýdanlaryny men hakda ondan ýalkaýjy elek bolar hem üçünji gün ýene de diýreler. Hem de oň wagaz nesihatlarynyň hormatyna Ýerusalemden maslap hem malyklar tobe ederler.